42-nji jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siratynda iňki ulakan zady ki Pygamber Hudaýsalam şol Goreýşilere getirip beripdir. O näme hak ýol? Hak ýoly ki o gapdalda da hak diýip durarlar da bar ýöne. Ýahudiler bar, biz hak diýip durlar. Mesihile de bar, biz hak diýip durlar. Müşrikany Mekke'de bar, olar da biz hak diýip durlar. Hemmejekleriniň iddialary bar. Biziň alyp barýan ýolumyz Ybrahim pygambaryň ýoly diýip. Eý şu wagtda şeýle de bolýar. Her wagt her zamanda her bir fyrga, her bir jamaat ki şonda Hudaý pygambardan at tutulýar, şol özüni gawdan gawa söýýär da. Şo zamanda da şeýle demişdik. Ondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz bolup Allah Teala tarafından gelende näme bilen geldi? Bir hak bilen geldi ki şo bagan Allah Teala'nın yani hak yani. Onu da özüni hak bilýärdiler. Emma bu hak şeýle bir haky ki Hudaý Teala'nın yani hak. Her bir gadim Kur'an edilýän kepba öz aramyzda heli ha Huda kabul daran we Huda onara kabul nadar diýýär. Nagada adamlar Hudaýy kabul etýär. Emma Hudaý Taala şolaň Hudaý diýmekligini kabul etmeýär. Mesela müşrikane Mekke şola da Hudaý diýerler müşrikler. Şeýle bir Hudaýa etigatlar barmyşdyk. Sure Ankabutyň baryp 65-nji aýatyny okysaň, 21-nji paraňsy nedir? Fe iza rakibu fil fulki da'awullah Muhlisine lehuddin. Ol wagtyky müşrik kafirler taýmyny minenlerinde, derýa gidenlerinde, gämä minenlerinde no tolkun gelmän durýar töwerekden. Derýaň ortasyna barypdyrlar. Gom gelmän durýar, mowç gelmän durýar, tolkun gelmän durýar, taýmyl beýläk, şeýläk, beýläk, şeýläk çaýkaýmana durýar. Fe iza rakibu fil fulki hel wagtyky taýmyny minenlerinde da'awullah Allahny çagyrarlar diýär. Näme üçin çagyrýarlar? Muhlisine lehuddin halis etgüjün hallarynda şu Allaha etigady fakat Allah dady ýetişýär diýip şol taýmylla fakat Allah tygynarlar bir görýäňmi? Emma Allah Taala şonuň Allah diýeni kabul etmändir. Näme diýip? Şony şirk getiripdirler soňra. Felemma nejjahum ilel ber idahum ýüşrikun. Müşrikany Mekke hoşkide ol öz çagyrýanlaryny çagyrýarlarmyşdyklar, öz mabut bilýänlerini çagyrýarlarmyşdyklar. Emma derýada fakat Allah diýer demişdikde. Heli ha Hudaýa kabul daran we Hudaýa kabul nadare diýen şey. Ne kadarla Hudaýa kabul etýärler? Emma Hudaý şolary kabul edenak. Näme diýip şon Hudaý diýmekligi Allah Taala öz aýtýanyna görä diýär. Mesihiliň dawa rahim aslan olar çetden çykygly ýani. Ýahudiler de şeýle de. Ýani şu kadar iddialar barmyşdyk. Biz Hudaýyň dosty, ogluň-guşaglyň menzelesinde. Nahnu abnaullahi we ahibbauh diýdiler diýýär. Nahnu biz ýahudiler, mesihiler abnaullahi, Allah Tagalaň ogluň-guşagynyň menzeletinde biz diýipdirler. We ahibbauhu Rab Hudaýdan dostlary biz diýipdirler. Görýäňmi? Her tarapda batyldan batyl, arada da hak pygamber bar. Şoň gybalynda her gaýsyň iddiasy bar, men alyp barýanym hak diýip, bilýäň? Ondan Pygamber Hudaý tam ştada şul jamaada şol yhtilafatlaryň içinde Pygamberimiz näme getiripdir? Bir haky getiripdir ki şoň haklygy hakka ýüze çykypdyr da. Haklygy hakka ýüze çykypdyr ýani. Oň şu konu jamaada şeýle. Şu konu jamaada biziň şu türkmen säramyzda da bölek-bölek bolugly Älem jahanda-da ummat yslam pygamberimiň aýdyşyna görä 73 bölek bolugly. Şu bölek-bölekligiň içinde älem jahandan kän habarymyz bolmasa-da, öz türkmen il aramyzda Allah Taala towfik berdi. Nagadar gürrüňler aýdyldy, nagadar delailler kök edildi, munazaralar boldy. Şoparym deliller kök edildi. Hakykat düşünjek adama haklygy belli boldy yani. Düşünmeyecek adam ki düşünmüyor da bilýän. Düşünmejek adam düşünmeýär. Ama düşünjek adama hakykatyň nämeligi orta çykyp bardy yani. Şimdi geçenki jelesede şol Sureyi Bakaraň 211-nji aýatynda Allah Taala şu haky bilenden soňram, hakykat saňa belli bolandan soňram ýene şu hakdan ýüz öwürmekligiň hakynda Allah Taala gaty gorkuzypdyr ýani. Sel beni Israile kem ateynahum min ayetin beyyine. Ey Muhammed Mustafa soraşy beni İsraillerden Kem ateynahum min ayetin beyyine çebesa ne kadar şolara delaýly röwşen berdik Musa pygamberiň haklygynyň hakynda. Musa pygamberiň gözi bilen görüpdir da ellerini taýaga ejderha bolaýýar. Derýa bölünipdir. Ferownylara garşy çekirtgäni Hudaý Taala iberipdir. Bitbiräni iberipdir, gurbakany iberipdir. Hep gözleri bilen görüpdirler ha. Gan bolupdyr iýip içen zatlary. Tozan ýel gelipdir. Hakka gözleri bilen görüpdirler. Şol Musa pygamberiň alyp barýan ýoly hak. Doga edende Hudaý Taala kabul etdi. Doga eden kabul etdi. Sel beni İsraile kem ateynahum min ayetin beyyine. Indi o da şu forum bir adama hakykat belli bolsa, ular fark etmeýär. Biri doga edip şu hakykata ýetipdir. Doga edip hakykata ýetelle bar. Ya Allah, her kim meňki dogry diýär, o meňki dogry diýär, meňki dogry diýär. Ya Allah, kimiňki dogry? Şeýdip pygamber görün diýişinde gören adamlar bar biziň aramyzda. Hakka kök eden adamlar bar, bilýäň. Biri kitabyň üstünden delil ýetipdir. Biri öz sorap ýetipdir. Indi şu hakykaty bilenden soňram hakykatdan ýüz öwürmeklik şi hewr agyr gürrüň ha ýöne. Şimdi gözüm bilen gördüm şuny. 18 ýaş oglan biziň ýanymyza gelip hakykatyň hakykatlygyny bilip yzyna öwrülenme. Dige gitdi şo. Ýagny men diýip ha ýokary bakada göreşýän pälwan hakykaty bilip gitdi şo yzyna. Şony bilje bar zaten sen sorasaň hamana falan zat näzire. Bar sorasaň bilje gurun öz. Ama Allah ta şoň aýatyň 211-nji aýatyň yzynda Hudaý ta tehdit edipdir bizi. Ve men yubeddil ni'metallahi min ba'di ma ja'athu Her kim Allah Taalanyň şol beren delaillerini zatlaryny tebdil etse, hakykaty gördüni, batyla garşy gitse diýip aýtdy-da. Fe innallaha şedidul iqab. Allah'tan tutumy gaty diýýär. Oň şuň hakynda aýtjak bolýanym biz, ýani haýgatda Allah Taala'dan gorkmaklyk gerek-de. Bir adamlar orta geldi. O sizem jemaat bolup şu goşulyşyp şunda sähim barda aga atdan geçildi, abraýdan geçildi, mugyýetden geçildi, şahsyýetden geçildi. Nagadyr ha gowgalar turdyla. Hakykatyň nämeligi belli boldy. Gitjek adamy bellije gördüň. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, äminne ämin, äminne ämin, ýedi gün ha ýedi gün, näce üç gün etjekden bilmän ýädile, bilmän ýäle. Şu hakka ýüze çykdy şuň nämeligi. Mowlud hany, Mowlud hany diýip hol elekem indi gün olakan tagsyrlar başga bir zat diýipdi, o tagsyrlar başga bir zat diýipdi, bilýäň. Nämeligi belli boldy şudan. Mowlud hany diýip barahym hol elekem Şafii mezhebe üýüp barahym ýok zady orta getirildigi hakka belli boldy şudan. Öýlerine ulakan ulakan bir metr ýarym, bir metr 75 sant goýýan ekilleriniň haramlygy köre belli boldy şu başdan. Awal kem bilmeýär şu zatlar. Oşoňa meňzeş heleýki gaçyşdyryp zat edip, haý akgajanda wakgajan gürrüň berip berleriniň dogry Kurany tersi belli boldy şulaň ýaly. Kän zatlar şije hakykatlar ýüze çykdy. Indi şu hakykatlar ýüze çykandan soňram ýene-de hakykatdan ýüze öwürmeklik şi Hudaý Taala tutumy gaty güýçli ýani. Gaty güýçli ýani. Şuň hakynda Indi öde hakykatdan üçin talaş etmeklik bir bolýar malyň bilen, janyň bilen, diliň bilen, galamyň bilen orta gelýäň-da. Ýa bir bolýar orta gelibileňak. Gabadyrakda elinden gelýänini etýäň. Bir bolýar oňa da ýagdaý ýok nagadar adamdan. Ýagny özi bilýär. Emma şondan hakykatdan ýüz öwürip-de baryp batyla goşulsa, Batyla bara arka çykypdy, batyly şform bara hem bir al hödür edilse bara hem şoň iri aslan gawa barmaýar. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Ve ma lekum min dunillahi min evliya thumma la tunsarun. Allah Teala. Ve la terkenu meýl etmäň ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa. Zalymlar kim? Iň kolakan zalym zalym porum porum zalym many. Iň kolakan zalymyň biri kim? Ýani ylmy ba, ylmy bolup, ylmyna terk etdi. Hudaý Teala pygamberimize käratlar hitap edipdir pygamberimize ki pygamberimize aýdypdy, galan adamlar hesabyny çeksin. Pygamber Hudaý Teala Allah Teala nagda zat aýtýar da. Hama şu şirkiň hakynda, şirk bir günäge Hudaý Teala hiç wagt geçjek ýamen diýipdir. Bir adam şu muşrik bolup gitse, ebet Hudaý Teala bagyşlamaýar. Ondan bärde şu bärde awunjak döwünjek şirkler bar. Riýa etýärsiň, göz üçin etýärsiň. Şunda küle sogaby Hudaý Teala bermeýär ýani. Allah Teala geçmeýär şundan ýani. On kä zatlar Allah Teala pygamberimize aýdypdyr ki, galan adamlar hesabyny çeksinler. Sure Zumarda näme diýen Allah Teala şirkiň hakynda? Ve laqad uhiya ileyke Muhammed Mustafa sana vahiy edildi. Ve ilellezine min qablike senden awal geçen pygamberlere vahiy edildi. Näme vahiy? Le in eşrekte felezen ey Muhammed Mustafa sen Hudaý Teala şirk getirasaň. Sen, he? Ahmet sen asmanda adyň, ýeriň ýüzünde sen Muhammed sen, Seýidül Murselin sen, Imamul Murselin sen, belki perişdeleň de imam sen, he? Şu borum derejeli bolsaň, la in eşrekte ey Muhammed Mustafa, sen Allaha şirk getirasaň, la yahbatanna amaluk, gatten seniň amalyň hemmesi batyl. Ve letekunenne minel hasirin. Barjak jaýyň cehennem diýip aýtdygy. Kim aýdypdyr şony? Pygamberimiz aýdypdyr, bilýäňmi? Pygamberimiz Allah Teala mahbubuna ke şoň adyny tutup ýa Muhammed diýmäpdir şoňa. Pygamberimiziň adyny Hudaý Teala tutup gygyran zady ýok. Ýa ýa eýýuhel muzammil diýipdir, ýa eýýuhel muddessir diýipdir, Taha diýipdir, bilýäňmi? Ýa eýýuhel Rasul diýipdir, ýa eýýuhen Nebi diýipdir, ýa Muhammed diýip şince sylag edip adyny tutan zady ýok. Hormatlap, lakap berip tutan pygamberine Hudaý Teala pygamberime näme diýýär? La in eşrekte ey Muhammed Mustafa, eger Allaha şirk getirasaň, la yahbatanna amaluk, amalyň batyl bolar diýýär. Ve la tekunenne minel hasirin, barjak jaýyň cehennemdir diýen gürrüňi. Onun üçin de pygamberimiz aýdypdyrlar şony. O pygamber şey diýipdir da, meni, meni sen kim bolsaň butada, hey. Bize Hudaý şirk getirip gitsek, muşrik bolup şu dünýeden galsak, agsak, imansyz gitsek, görýäňmi? Biz soň munuň näme boljagy bilde ýani. Otam şu ýanky hakykaty bilip de yza dolanmaklyk Allah Taala ne? Ve la terkenu ilellezine zalemu diýe. Zalimlerden ýaňa meýil etmäň. Olakan zalim kim? Hakykaty bilip yzyna dolanmaklyk. Peygamber Aleyhisselam Allah Teala Kur'an'da şunu aýdypdyr. Ve le in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minel ilm ey Muhammed Mustafa eger sen tabi bolsaň şulaň haheşatlaryna, ýürek isleglerine min ba'di ma ja'aka minel ilm sana ylym gelindi, Kur'an indirildi, sana şu ylym berildi ki şu palan zadyň batyllygy, palan zadyň haramlygy, Ýene sen şolaryň isleglerine görä bararsaň, Hudaý sana näme diýýär? Lenekunenne minez-zalimin. Gaty sen zalymlardan bolarsyň diýýär. Ylmyň bolup, haý-höweslerine görä ýaşap bilen adamlaryň yzyna gitmeklik, Allah seni zalym diýipdir-de. Hudaý sana näme diýýär? Ve la terkenu ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa meýil etmäň. Bir zalym kim boldy? Hakykaty bilip dur, şerigat şi, kitap şi, halka görä ýaşajak, ile görä ýaşajak. Näme? Halkyň göwnüni görjek. Ve la terkenu ilellezine zalemu zalymlardan ýaňa meýil etmäň. Näme bolar? Fetemessekumun nar. Allah ta cehenneme düşersiňiz diýär. Thumma la tunsarun. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Oda düşersiňiz. Hop zalymlardan ýaňa näme üçin meýil edilýär? Näme üçin ähli bidgatyň bidgatyna goşulýarlar bilýäňmi? Aý mesjide etmer, aý falan etmer, aý beýder, aý şeýder. Allah Taala näme diýýär? Ve ma lekum min dunillahi min awliya. Halkdan gorkmaň, Allahdan başga size kömekçi ýok diýýär. Summa la tunsarun, soňra medet edilmersiňiz diýýär. Medet edilmersiňiz diýýär. Nusrat edilmersiňiz diýýär. Soňra indi medet bolmaýar şoň yzynda, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan indi Allah Taala towfik beripdir şu hereketde. Hemmejegimiziň hulasa behar nehwi sehmimiz bar. Az fedakary edilmedi. Kän nagdyr kepler gürrüňler boldy. Ha, şu Türkmenistan şu doganlarymyz aýtýar, ahun aga diýe, sen aýtýan zaten aýtsa da wahhabizm diýip aýtýarlar diýe. Wahhabizm hem. Kommunizm ma ne? Bunda yslamyň içinde sen şo Kur'ana görä sünnete görä ýaşajak bolsaň indi wahhabizm diýip aýtýarlar diýýär. Halanki dogry şerigatyň şo aýtýan zady wahhabi diýip bir mezhep ýok ahym arada. Wahhabizm diýip bir mezhep ýok arada bilýäň. O Muhammed al-Wahhab bir wagtda geçipdir. Dünýeden 300 ýyl mundan owal ony öwýän-de bar, ýamanlaýan-da bar. Biziň şu türkmen säramyzda şu gaýry mukallid wahhabi diýýär. Bular şu özlerine wahhabi diýdiler şular. Şoň ýüzüne düşýäs biz diýdiler da bular ýalan aldaýarlar. Muhammed al-Wahhab mezhebiň adamsy. Mezhepde gezen adam bilýäň. Sofçylygy da kabul etýän adam. Bular bilen ola türkmen bir zat bolsa naňa ýerde Ýo başga diýjek bolýan, edepden çykmajak bolýan. Ýaň gapdaly kakylşanak diýer, han köpürde de palan ýer kakylşanak diýer türkmen. Şoňky ýaly bular bilen ola dag bilen dere parhy bar ýani. Oňa aýtjak bolýanym ýani sygamat dilemeli Hudaý Taaladan bilýäň, uzak ýol laby. Uzak ýol. Arada dos oglanlaryň biri näme diýýär? Dos oglan maňa gürrüň berdi, oňa-da şo dos oglany özi aýdypdyr-da. Biz oglan çykak diýe metjide barýardyk diýýär-de. Ýörtüp ýörtüp metjide barýarlar ha bular. Azan çekildi metjitde bolmaly ha bular. Azan Allah diýdi ýöri. Hä 8 9 10 ýaşyndaky oglanlar. Otam gapyň alnynda ýaşulyrak adam oturan, häýt balajyklam ýuwaşrak, ýol uzakdyr diýen ha. Biz indi düşündik şoňa aýtýan diýe. Indi 30 ýaşapdyr, 35 ýaşapdyr, metjidiň gapysyndan baramzakly diýe-de. Ýol uzakdyr, şo bir gün, iki gün näde abi. Ýedi gün näý gaýrat edeýin diýer ýalak bäş otnama metjit bilýäňmi? Bir aý diýe hamana. Tökeni iki aý diýe, o ölýänçäň başy metjit bilýäň. Haýt balajyklam ýuwaşrak, ýol uzakdyr diýen-de. Ýol uzak bilýäňmi? Ýol uzak bolsa, Şo ýoly ýaradana ýabyşmasak bar ahym, ýani uzak gidip boljak däl ýani. Hom şu taýdan wede hakykaty bilimden soram hakykatdan ýüz öwürmeklik gaty zat bir, ikilenjiden-de hakykaty size aýdan ulamalaň da gadyr sylagy gerek. Düşünip bilýän? Nagt ulamalar bar ortada adyndan, abraýyndan, mugyýetinden bir türkmenzara bilen tarap bolup Awa biziň o şägirtlerimiz näcede bilýän bir jemde da o şägirtleriň aýtýar dost oglanlar bir jemde diýä taryban 4-5 ýyl ol. Bir zat diýsek şu jem bolup topularlar diýýär da. Aslen ma balagyny pişik gaçan ýaly atýarlar ha olar. Indi diýe ussat oçret diýýär. Indi diýe penja penja ýüzden ellisi beýläk bolagly diýe, ýüzden ellisi beýläk bolagly diýe. Bir gapda biziň tarapyndan çykýar diýe, bir gapda siziň onuň tarapyndan çykýar diýe. Elli elli bolagly indi. Indi şo da ýani sylag edilmeli zat. Her ýerde bolsun, hak ulamaly bolsun, şolar bilen edebi, hormaty, sylagy saklamaklyk şerigat taýdan biziň hemme jemide wezipe. Men ne ussatlam hakynda Edep, hormat saklamaklyk wezipe ýagny. Şun Pygamber sallallahu aleyhi mübarek hadisi bar. Üç nefer sylamaklyk Allah'tan sylamaklyk diýipdir da. Üç nefer sylamaklyk Allah'tan sylamaklyk. Biri kim? Imam Adil, Selahaddin Eýýubi ýalak adamlar. Adylla dogry şerigaty ýörtýär. O bir kim? Bir adam eke ýaşul, ýani sakgalyny yslamda agardypdyr diýýär da. Şo-da sylag edilmeli. Şony syladyň, Hudaýtan syladyň diýýär. O bir kim bir hafyzy Kuran eke diýýär atada, ýani alym hakkaniler eke, ýani bir yslama görä, Kurana görä ýaşamak, ýaşamakdan alada etýärler. Şolar sylamaklyk ýa bolýar delaýyllary ki görüpdirler, delilleri ki bilipdir tarap öz ýaşaýşynda. Şu delili delil bilmäni, soram batyla goşuşanda Hudaýdan tutum güýçli bolýan bolsa, olary ki delilleri kök edipdirler. Olaň sylag hormatyny hak etmän gaýtam beýlesini beýläk çöwürmeklik bi Hudaý Tagalaň tutumy gaty güýçli ýaly. Hak türkmenleň bir aýtýan gepi bar da bilýäňmi? Türkmenler näme diýýär? Her sataşanyňy Hydyr bil, her gijäni gadyr bil diýipdir türkmenler. Her sataşanyň Hydyr bil. Belli däl şu wagt şi otuň adamlaryň arasynda hormaty ýok bolsun. Bilýäňmi? Emma Hudaý Tagalaň hany elçi gönde bolsun. Elin galdyrsa ki boş gaýtmaýanlardan da bolsa bolamaly ýani. Hiç kimi özüň hiç kimden ýokary görmeli däl. Geçenki jelese siratymyzdan Nebi Aleyhisselamyň ştada bir has bir aýdan gürrüň bar. Geçen jelesäň soňragy boldy. Awadan açyklap bilmedim. Beter bir muhim zadyň birisi da. Ähli Mekke muhacir bolup, ýaňky Medinä barygly. Nebi Aleyhisselam da bilen ana doganlyk bergarar etdi. Küle birine miras alýan indi. Äýni dogan. Hom ähli Medine de şeýle bir şu doganlyklaryna wefa edipdirler şular. Öz iýenden, öz içenden, öz geýenden şejere bir muhabbet edipdirler ha şolar. Hiç bir, ýani jübüsinde pul bolsa, şu doganyna özüni doganlygyny özünden laýygrak bilýärmişdik. O muhacirler şony ýa Resulullah diýipdirler, şu şundan bize şulardan gowy adam görmedik diýipdirler. Dertleş, kömekçi, gamhor, şuporym, şijire. Bula hemme sogaba bula Allah diýipdir-de. Biz mehrum galyp diýipdir. Peygamber Aleyhisselam hergiz beýle däl diýdi. O näzire? Tamada ki siz şol doga etýärsiňiz, siz sogapda barabar belki ulamalar ondan da göňde diýerler-de. Ýani göze bir muh iki tarapda muhlis. Bir tarap maly bilen, jany bilen, ýeri bilen, ýurdy bilen kömekçi bolupdy. O bir tarapda mal-da ýok, ýer-de ýok, ýurt-da ýok. O Mekgeden göçüp gelipdirler. Şi iki tarap biriniň eli boş, biriniň eli doly. Bular fakat olara doga etýärler. Peygamber Aleyhisselam näme diýýär? Hergiz beýle diýýär. Olar eken malyndan harç etdi, janyndan harç etdi, öýüni beripdi, aýagulagyny beripdi. Bergiň beripdi, ýeriň beripdi, içeriň beripdi. O gapdalda da garypdan garyp muhlis adamlar bar. Bular da şolara ha doga etýärler ha. Siziň dogaňyz şondan kem däl diýýär. Oň şuny aýtjak bolýan, şu jamada şu wagt bir muhlis-muhlis mollalar bolýar. Ýa çyn bir hudaýlykly bir garyplar bolýar. Şo garypda da bar iki formula bilýärmi? Ne kadar adamlar bar, nefsiň garyby da. Nefsiň garyby bar. Garyp men niýe barsaň öýüne şeş şeýle telewizionly. Bir metr ýarymlyk telewizorlar bar. Ýok, ýok zatlar harç edip ýetirilmän gezip ýerler bilýäňmi? O nebsiň garyby. Ýok, çyn Hudaýyň garyplary bar. Wagan ýetirilmän gezip ýerler. Çyn garyplar bar, ölenmän ýeren, çyndan bergili, çyndan muhtaç. Bilýäňmi? Sen malyň bar, malyň bolupdy, o da şu suratynda şolary gollamaklyk, zat etmeklik, bilýäňmi? Şu ýeni Hudaý Tagalaň ýanynda ulakan bir dereje ýani. Ulakan bir dereje. Ol alýan adam da öz haýyr dogasyny Şoň berýänden kem bilmeli. Yani şije Hudaý Taala şunda bir bar hem gawulyk goýupdyr yani. Başarsa adam yani öz hanabadaňda, öz tohmutijiňde bir çyn garyp bolsa, çyn muhtaç bolsa, şu muhlyslaň, çyn garyplaň haýyr dogasyny almaklyk da öz nowuna ulakan bir zat yani. Ha, şony hiç wagtda yani elinden gelýän bolsa gaýra durmasynlyk yani. Netijede Allah Taala elinde. Geljekde soňy näme bolar? Soňuny Allah Taala biler. Sen yhlasyň bilen şo sen yhlasly bilýäň, çyn garyp bilýäň, Hudaý üçin şoňa kömek etmek. Otam Ştada Hazreti Ayşe radıyallahu anha bir gürrüň bar. Şuň hakynda bir türkmenlerimiz beter ýalňyşymyz bar ha. Hazreti Ayşe radıyallahu Peygamber Hudaý näme diýdi? Olar maldan harç etýän hawa, siz haýyr doga etýäňiz. Siziňki ondan kem däl diýdi andi. Ýöne olar sadaka berip durdy, bular doga etýärler. Ýene şolaň dogasy seňkiden kem däl diýip aýtdygy. O zaman biz türkmenlerimiz nätdi? Türkmenlerimiz şu garaz sadaka berip doga aljak bolýarlar da biziňkiler. Doga edeweri. Ne sadaka berýär doga etdir menden söyleyeyim. Halinki Nebi Aleyhisselam'ın zenanasy Hazreti Ayşe radıyallahu anha aňyrdan bir garyp gelende Om garyp gelýär, on kömek dik gelýär, şoň bir zat berýär. Om bu Hazreti Ayşe man enesine doga etýär. Hazreti Ayşe şoň enesine doga bermiş. Hazreti Ayşe'nin atasyna doga etýär, o da şoň atasyna doga etýär. Malyňa bereket bersin diýýär, Hazreti Ayşe malyňa bereket bersin diýýär. Şo näme dogasy o da şony etýän ha. Onda sen ne beýtýän diýipdirler oňa. Onda diýipdir, meň sadakam bilen şoň dogasy ýer be ýer diýipdir. Meň sadakam men kyýamata galdyrjak diýipdir. O maňa doga etýär, men şo dogasyna doga etýän, Doga ýerine doga bolsun, meň sadakam kyýamata galsyn diýipdi. Şeýdip olar niýet ederlermiş. Biziňkiler näme etýär şo? Sadaka berjek, doga aljak da biziňkiler. Ýok. Sen sadaka ber, sadakaň kyýamatdan çemä ki, odam şo sagalyň beren, solaryň bilmeli diýerler şo. Gabatdan gabada ber, sen kimiň berenini bilmesin, bilýäň. Türkmen gurbanyň bolaýyn, şu hetmin şuny bermeli, hawa, eneme doga et diýmeli, baba, doga et diýmek gerek sen şuny Allah razy bolsun, şuny sogabyny ene tam bagyşladym diýdiň, şoň dogasyndan şu güýçli. Düşündip bilýärmi aýtýan zadymy? Sen eneňe 2000 200 müň sen harç etjek, Sogabyny bagyşlajaklar sen. Ene 200 müň tümen şi. Garybyň eline gawşurdyň ony. Gabatdan gabat kim gelenini bilenak. Şoňa doga etse ola şu dogasy kabul bolar diýe bolmar Allah bilýän kynda. Olam şu dogasy doga sen sadakaňa doga boldy. Emma şu sogaby eger kamyl galmak islesek näme etmeli? Gabatdan gabat bermeli. A sen kimiň berenini bilmesin yani. Doga dese şoňa, doga edip haty bil, bil, bildirmeli wagtynda böyle çäre ýok bolýar. Şu suratynda şoňa habardar bolmaklyk gerek. Ki esli bar ahim şu suratynda şol dua sadaka behter etse da. Ýa, sen sadaka berýäň, o saňa doga etýär. Şuň dogasy seňkiden afzal diýýär-de. Sen ony ýer bir ýer boldy ha. Ýok. Dogasynyň ýerine doga et, sadakaň galsyn kyýamata ýani. Şu suratda. Indi siratdan Medine-i Münevvere Resulullah Aleyhisselam barygly Otam otada täze bir hökümet gurlupdy dany. 13 ýyl otada horlanyp, wurlup, ýenjilip gelen jamaat indi täze metjidiň eýesi boldular bular. Ýaran tapdylar, özleri bir ulakan şäher bilen boldy indi hökümet ýörtmeli, yslam hökümetini. Nebi Aleyhisselam şo baran şodur. Şo tada ýehudileň 3 tane taýfasy bar. Benu Kureyza bar, Benu Kaýnaka bar, Benu Nazir diýe. Şu üç tane ýehudyň taýfasy bilen Pygamberimiz muahede diýilýär da, sözleşýärler, ne kadar zatlar ýazyşýarlar. Şeýtmeli, şeýtmeli, şeýtmeli. Şoň bir ýerde näme? Eger her kim bize garşy çyksa duşman bolup, bileje uruşmalyam bolýarlar. Ýazgyny özlerine ýazdyrypdyr ha şolaň. Şol ýehudyň beter hyýanata taryhda bu pygamber öldürip beren adamlar da bular. Özlerine ýazdyrypdyrlar bilýäň. Şonda bize näme bolýar? Şu günki gün mana Gazza bolsun, her bir musulman keşer bolsun, başga bir kafir ýurt bilen söz edip öz aralarynda kömek baglamaklyk, ýa kömek almaklyk şuň hakynda hiç bir irat ýok. Ýani hadi kim musulman keşer bolsa, ady musulman da bolsa bar ahim, ýani ola palan etýä, bilmeýän Falan keşwerden kömek alýarlar. Ýok, munda hiç bir irade şer'i ýok ýani hakykatynda. O zaman Nebi Aleyhisselam şonda namazymyz ki namaz var namaz. Awal şi Peygamberin täze peygamber başlananda namaz iki wagtmyşdyk diýýär. Ertir birde ikindi. Başga namaz ýokmuş. O zaman Nebi Aleyhisselam şu Mekke'de hem miraca gitýär. Allah Teala o cennet cehennem korkusundan asmana alyp gitýär. Öz mulagatyna gitýär, onam şonda 5 wagt namaz farz boldy diýýär. Ýöne 5 wagt 2 rekat 2 rekatmyşdyk ýene. Meger agşam, agşam 3 rekatmyşdyk. Erte 2 rekat, öýlän 2 rekat, ikindi 2 rekat, ýatsy 2 rekatmyşdyk. Onam Medine Munawwara gelenlerinde şo taýda tägir tähawul bolýar, ikindi bolýar 4, öýle bolýar 4, ýatsy bolýar 4, erte 2 rekat, agşam 3 rekat. Ol 2 rekatly nämeňki 2 rekat ola namazy musafiri bolup galypdyr. Yani çünki musafiratda Namazy musafir näme bolýar? Dördi, iki edip okyma bolýar. Üç öz jaýynda dur ýani. Şu suratda. Iki de öz jaýynda durýar. Otam şonda indi namaz bar, indi mesjit boldy indi. Bir hikmet eke, şu wagt biz ertir namazda gaty okaýas, agşam namazda gaty okaýas, ýatsy namazda gaty okaýas näme diýip. Şuň bir hikmeti bar da, öýle bilen ikindi ne ýuwaş okaýas. Şol Mekgede bir kafirleň ýurdy da. Bu da musulman az jemaat iki ýanky ertir namaza kafirleň ýatan wagty namaz gaty okaýarlar. Ses eşitjek adam ýok, dokuljak adam ýok. Agşam namazdaky garaňky. Ýatsy namazdaki has kafirleň malaky bir öz işe işletini sürüp beren wagtlary. O şo taýdan şo namazlar gaty okaýarmyşdyk. Emma öýlän indi millet o gezip ýärler bula. Ikindi de gezip ýärler şo taýdan şolar ýuwaş okaýypdyr. Soňra tertipde şo bolup galypdyr ýöne. Aňyrsy ýöne şo diýýär ýöne. Aňyrsy şo şeýle bolup galypdyr ýöne. Bu gün ýani o zat bolmasa da Pygamber sallallahu sünnet şo bolup galyp. O zaman şadan mesjit geldi orta. Indi näme etmeli? Indi azan. Bir bir milleti çagyrmaly indi şey. Azan çekmeli. Indi, indi azan wagt ýokdy. Gürrüň azan olsun. Azan ýok indi näme diýdi? Ondan Nebi Aleyhisselam meşwere ady sahabalary meşwere çagyrýar bilýäň. Meşwere etmeklik Pygamber sünnetinde bar. Fa'fu anhum Ey Muhammed Mustafa ýaranlardan af et diýen adam Ýani şu enata da şeýle de enata da bolanda sen ogluňyň af etmeli ýeri bolýar da. Ýa af etmeli ýeri bolýar. Her bir mejmuaň ussat bol, hücrede bol. Başlyk bolsaň, töwreň kemçiliklerini af etmeli ýerler bolýar. Fa'fu anhum diýär. Af eý Muhammed Mustafa. Ondan soň wastagfir lahum. Şolaň hakynda doga et diýipdir. Ýa. Şol bila nisbet Pygamber Aleyhisselam hakynda jeleselerine gelip gadyr bilmäni ýa Muhammed, ýa Muhammed diýip bir etram etýärdi barmyşdyk ýani. Yani kemçilik edip Şu form bir adamy obaçy adamlar bolýar da bilýäňmi? Kem bir gawanin zatlar bilenakda Peygamber Aleyhisselam şu öz hücreleriniň bärinde ýa Muhammed ohric minä çyksana bize. Biz geldik sen görmäni diýip gygyryp durarlar bilýäňmi? Şurada bir etramy da bäzen bilmäni obaçy adamlar ederlemişdikler yani. O zaman Peygamberimize Hudaý Teala'nın ştadyny Peygamber meşwere çagyrýar, meşwere etmeklik diyanatda ulakan bir özi bir şobe şoň. Ýaşaýşynda Peygamber Hudaý Teala näme diýýär? Mä nedime men istişare. Her kim işine maslahat etse peşiman bolmar diýipdir. Ve ma khaba men istikara kim istikara etse şikest ýemez diýipdir. Kuneş işleňde maslahat etmeli. Ýa Peygamber maslahat etipdir ýa. O şawirhum fil emri Muhammed Mustafa meşweret şöyle bilýär. Ýaraly meşweret etmeklik Peygamber Hudaýdan nämesi? Öz ulakan bir yani sünnetinde badat yani. O bilen şu gün işlemizde şu işleri maslahat etmeklik edeyim etmeyim mi? Her işin bir ustasy bolýar, her işin bir adamsy bolýar. Ýa-da jawan oglan deň urtdy, ýolda gelýärkä şeýle şeýle gudaçylyga gidipdir, isgal okypdyr. O şeýle boldy, şeýle boldy, meşwere şu bilýäňmi? Ha, istihara ki, has bir iki rekat nefil namaz okyp, işiň Hudaýa salmaklyk. Nebi Aleyhisselam şona meşwere etdi diýen. Elbetde meşwerede bir zat bar. Ýene feýde azam tegelýär Kuranda. Sure Al Imranyň 159-njy aýatynda Ey Muhammed her wagt ki azm etseň diýýär da. Ýani meşwere alýar, ahyr pygamber öz feýsel etýär, tamam. Islamda şeýle ýani. Hazreti Siddik radıyallahu anhu şol murtetler bilen uruşmalymy, uruşmaly dälmi? Maslahat alýar. Köpüsi uruşmaly däl diýipdir. Ahyr Hazreti Siddik uruşmaly şolar bilen diýýär. Yslamda şeýle kanuny bir adam kesýär-de. Maslahat alýar ahyrda şoň aýdan bolmaly ýaly. Ha, o zaman maslahat näme diýdi? Onda bir diýdi nagus guraýly diýipdir. Nagus ýaňy deň bolýar, daň daň mesihlenki. Nebi Esa ola mesihlenki diýipdir. Buk diýip bir däne zat barmyş, ondan ses çykýan Ýehudilenki. Ony gursak ýa Resuly Huda. Ony bu da bolmaýar, olaňky diýip aýtdyr. Ondan soňra ýene bir diýip aýtdy diýä, namaz wagty bir beýigräk ýere çykaýly, bir zat otlaýly, millet habar bolsun namaz wagty bolan diýdi. Şimdi namaz çagyrjak bolýarlar, şuň üstünde maslahat. Onda bir sen diýdi, bu bolmaýar. Bu diýipdir, ýaňky mejusileň ýoly, ateşperestler bar. Näme diýdi, ha näme diýdi, maslahat bolman turýarlar. Gadyň türkmenler bir maslahaty barmyş gaýynda. Şu türkmenler bar ha. Bir ýene Allah gorasyn. Yani çyndan İslam üçin, din üçin, Kur'an üçin gylyç vurup İslam üçin kän yani kafirleri ýola getiren milletler biz. Yani bu gün aslymyzy ýitirip barýarys bilýän. Selahaddin Eýýubi rahmetullahi aleyh asyl türkmenleň elinde terbiýe tapan adam. Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh Nureddin Zengi bir uly kom bir patyşalaň biri, Seljugi patyşalardan çyndan bir hökümranmyşdyk yani. Şijire bir hudaýlykly adammyşdyk şo. Allah rahmet etsin bendäni. Bir bir gije diş görýär Peygamber Huda salamy. Diş görýär, näme diş? Iki nefer gelip Peygamber Huda salamyň gabryndan çykarjak bolýarlar. Jesedinden alyp gitjek bolýarlar da. Hopup turýar haýanky. Näme bolduka? Soram ertesi ýene şo dişi görýär. Dişinde iki nefer sag saçylja, gözi gök, Rab tekbir görýär ha şol adamlary. Şola gelip Peygamber Medine Münevverine gelip, işi etekden gazyp Peygamber jesedini ogurlajak bolýarlar. Ýene hopup turýar. O üçünji gije ýene şeýle boldy diýýär. Bu hak diş diýip de turup gaýtdy diýip Medine şondan. Çyndan da şeýlemişdik. Iki nefer Mesihi şol Mesihiliň tarapyndan haçperest diýeli. Haç diýip näme diýeli? Selibe diýeli da. Şu haçperestleň tarapyndan iki nefer derwiş bolup sofu sürüp Medine Münevvere gelip şu gijesinde gum gazýarlar ha bir şol tunel gurupdyrlar da. Maksatlar näme? Peygamberin jesedini ogurlap, sonra musulmanlaryň ýüzüne urjakdy peygamberin jesedini saklap bilmediňiz diýip bilýär. Ohm ýaňky Nureddin Zengi rahmetullahi aleyh şu diş görüp gelýär Medine otam. Çyndan bir zat bolmaly diýip. Om ähli Medine üýşüdi hemmesini. Şeýle şeýle patyşa geligini sadaka berjek diýip. Her kime halat berjek diýip. Halat almak bilen bir adam üýşýär da, gelmejek adam da gelýär. Hemme adam gelip duran şey berýär ýüzüň gözüýär. Berýär ýüzüň gözüýär. Şol hemmesini ýakyn tapan aga. Näme diýşini iki nefer görüpdir ha. Şoň ýüzünde ha. Ýadyna halat çöne o. Om o bilen içinde ýok. Başga kim bar diýip durasam. Başga kim bar? Ol iki nefer bar sofy diýdi diýýär. Nirden sofy? Mesjidin sofy. Gidin Allah'ın gelsin. Alyp gelipdir, dogry iki nefer diýýär. Otam şondan ýakyn gaty gyssaga salyp, edep edip boýun aldy diýýär sonra. Oşa suratynda hiç bir hökümranlamamyş musulmanlaryň arasynda bilýäň, türkmen musulman. Türkmen patyşaly. Onuň şu Nuretdin Zengi rahmetullahi aleyh sonra mular ömür uzak gitmeýär, 54 ýaşynda şu menden dünýäden gaýtýar. Şol töwrindäkiler bakyçylyk etýärler, namartlar. Şu türkmenlerimiziň öz içinde. Bar her ýerde. Galyban şony öldürýärlermi ha diýen. Ondan soram şol ýerine Salahatdin Eýýubi rahmetullahi aleyh oturypdyr şoň. Şo türkmenleň terbiýet beren adamlarynyň biri şo ýani. Gürrüň nireden nirä çykdy? Hawa. Ha? Ha berekella. Türkmeniň de maslahaty bolmaly. Muny men eşitdim ha. Hamana ertir palan ýeri kemletmelimi? Hawa, o hem telpeklerini geýip aňyrdan gije, hamana ertir palanyň leşgerine hemle etmeli bolýar. Gelýärler, oturýarlar diýýär. Telpekde bar ahim, aşagyny salýarlar her gaýsy. Sen näme diýýäň? Onda beýt topulmaly. Sen näme diýýäň? Beýt topulmaly. Sen näme diýýäň? Beýt. Her gaýsy bir zat diýýän. Ahyrda hiç bir kemine gulak asman turup gitýär diýýär. Bu da bir nagşa diýýär ha, duşmandan çüri. Indi duşman bar-da, ertir nirden dokunjak, nähili dokunjak? Hiç haýsy belli däl diýýär. Ertir her kim öz sürgünine götürýän nagşa görä. Oň aňyrdaky duşman alyň talaň gardaş. Nirden gelen girip, nirden çykan bilmeýärler. Bu da bir nagşam çykda. Yani munafyklar bilen siz orta girip, ertir hemle boljak hamana. Yani selibilere ne yapar hemle bolmaly? Ol ýol oýnaýarlar ha. Ohm aýo beýle bolmar. O tadan gelip beýle bolmar. Bu tadan beýle bolmar. Ahyr aý erçekine bolmaýar türk diýerler ha. Hani ki nagşa belli diýär da. O erti şu nagşalaryny ýörtýärler. Ohm ol adamda da ete jasusy berýärler her ýerde bar da. Onlara alyň talyň o gardaş bulaňa näme şeýde belli türk diýär. Otam şondan meşwere bolman turýar otam. Pygamber Hudaýyň gaty fikri galýar, näme etsek gaň? Şonda Abdullah bin Zeyd diýen adam, Abdullah diýen adam, Zeýdiň ogly, şonda gije ýatyka bir iki ýaşyl dolly adam görýär. Oň elinde de nagus bar diýýär ýaňky. Nagus bar. Oň muny nirä alyp barýan diýip dursam ýaňky. Näme etjek muny? Biz azan etjek bolýar şeýle şeýle. Ony azan etjek bolsaň bu zatda gerek ýa diýipdir. Şuny dogrulayyn men. Bir TikTok'umyny ýazdy. Bu biri. Ýamaşadan goýaýyn. Otazda gözläp durarlar bardyr, mährum bolmasynlar. Bismillah. Yani çenem. Odam näme etmeli, ha näme etmeli onda azan aýt diýipdir. Azan näme bolýar? Şonda diýişinde enşe azan Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammed enşe azan aýt diýýär. Hom aňryrak baryp-da tekbir aýtdy diýýär adam. Hayya ala silah, hayya ala kad kamet salah, kad kamet salah artdyrmaly diýip diýýär. Tekbir de aýtdy diýýär adam. Şeýle mi o şondan diýişinde turýar da adam. Otam şony gelip ýa ya Resulullah şeýle şeýle men diýiş gördüm. Nebi Aleyhisselam da ol şony Miraç gecesinde şu feriştelere garşy gitýär ya adam asmanlara giderlerine. Şo taýda Hazreti Cebrail Aleyhisselam Kän perişdeler bolup pygamberimiz şolar ymam bolup namaz okypdyrlar. Şonda şu azany eşidipdir diýýär. O tarapdan Hazreti Omar radıyallahu anh da doly söýläp geldi diýýär. Ya Resulallah men diş gördüm diýip. O ol aýtmaka ýene gelip aýdypdyrlar ýani. Hazreti Siddik radıyallahu anh diş görüpdir diýýär. Ki şeýle şeýle nälekem şol diş Delil bolýar. Çünki Pygamber ony görüpdir-de, hakykat diýişi diýip aýtdy diýýär-de. Ol gören zady, o şu azany şo bilen Malahim şu suratynda näme edipdirler? Ummat İslamda jari etipdirler, bilýän. O şu şu azan iki şu gün çekilýär. Şu Nebi Aleyhisselamyň şol çeken azany şu. Şu Şafii mezhepde burada dikkat etseňiz bar, baş başy ýok bir nätje diýip durmaň-da. Ama Şafii mezhebiň azany biraz farklyrakdyr. Ol hatda tekbirler fark etýärler. Şu Allahu ekber, Allahu ekber çok çok aýtýar-da. Allahu ekber, Allahu ekber, şan la ilahe illallah, şan Muhammed Resulullah, hayya ala salah, hayya ala felah, kad kamet salah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Başa gaýazma bu nirde? Bu da hadisde ýok da, bu da ba. Ha. Şeýtýärlermi? Ha, şo da ýani hadisde ýok da. Ýöne biziň bu türkmen säramyzda ýalandan men Hanefi diýip bererler ba. Haniki gaýry mukallet, orada da şeýtýändirler ýani. Türkmen sarada eger bir men Hanefi diýip Tekbirini üýtgetse bil hä şu şu häki häki Wehhabi diýerler şolar diýýän. Ha, Wehhabi diýerler şolar. Ondan şondan şimdi azanyň özüne ulamalar gürrüň edipdirler ki, şu azanyň özüne kän mana ýetýär bilýän. Allahu ekber Hudaý taala ulukan görmeklik. Yani şimdi tauhid bar. Eşhedü enne Muhammed Resulullah nübüvvet de bar. Maat-da bar, haýýalel felah diýýär-de. Nejat o tada diýýär-de, bilýäňmi? Indi üç zat diýanatda esil. Towhid bar, nübüwwet bar, maat bar. Diýanatyň üç tane esli inäne kim aýny şey azanda şu gedigil diýen. Allahu ekber, Hudaý olakan. Allah Taala nämeden olakan? Her bir zat ikiden güman eten Hudaý Taala jisim däl, leýse kemisli şey, hiç bir şony ýalak däl. Käwagtda bir ýatandyrsyn, turandyrsyn, birden-de oýuňa gelýär. Hudaý Taala näce zat garşy diýip bilýäňmi? Hiç wagtda Hudaý Taala näme formlaryny bilip bolmaýar ýani. Şu Allahu Ekber diýenler şo. Hudaý her bir zatdan göňde, fikirden, hyýaldan asan sen şu Hudaý Taala bar, Hudaý Taala ol öze dursun, şu ýaradanyň özi akyldan göňde. Ýani biz gözümiz öwrenişipdir Hudaý Taala ýaradanlaryna, şu agaçdan miwe çykýar mana. Şu akyl, şu Ezbe şu bagymy şu bagy näme? Injir bagy şu. Bölek bölek et eger şundan bar injir diýenden tapsaň. Garpyz şeş şeýle. Dim düýt ýok. Içinde palança däne gyzarýar görseň, süýjüýär görseň bolýar. Hudaý Taala bir ejip bir zat da ýani. Hemme zat şondan akyldan, fikirden, wehimden, gümenden göňde özi. La ilahe illallah da. Şondan başga ilah ýoklugyny anmaly. Eşheden Muhammed Resulullah şol Allah'ın tarapyndan gelen peygamber şoň ähmiýetini bilmedi. Nübüwwet çizgili bir ähmiýeti bar Allah Taala'nın ýanynda ki 31-nji aýatda Hudaý Taala Kul in kuntum tuhibbunallahi ey Muhammed Mustafa eger siz ummatyňa aýt eger Allahny gowurýan bolsaňyz kän Kur'an okaý diýmepdir Hudaý Taala. Allahny gowurýan çyn bolsa kän arada tut diýmepdir, kän zekat ber diýmepdir. Kän sadaka ber diýmepdir. Näme diýip? Fettebiuni. Meni Muhammediň yzyna çyt diýip aýtýar-da. Ýani hijap da şeýle, şu wagt biziň aýallarymyz hijap geýýärler. Om ýa jelbap ýüzüni örtýärler da, ýüzüni örtýärler. Ýüzüni örtende iki gözüni açýar. Iki göz açmak dogry däl. Bir göz açylmaly. Sünnet şu. Şu ezwajy mutaharat peygamber zenanalary şu forum hijap edipdirler da. Zenanaň iň kawadan ýeri ýüzi. Ýüzünde de iň kawadan ýeri nere gözi. Onun için iki gözün kökesi şuňa da ulakan fitne. Ne ulakan fitne bir gözü görmez şu. Sünnetde ne var biliyor musun? Salam bermeklikde sünnet var. Sünnet tertip näzire biliyor Her bir zatda iýer bolsun, içer bolsun, şu Nebi Aleyhisselam sünnetlerini yzarlamaklyk Allah Taala'nın muhabbetini yzarlamaklyk yani. Muhabbetini yzarlamak. Onun Nebi Aleyhisselam sadece gezip adanen tekmil boldy. Nebi Aleyhisselam Mekke'yi mükerremede bir forum durarmıştık ki Beytül Mukaddes'e de bakýar, Mekke'ye de bakýar. Indi bir Medine Münevvere geldi, indi Medine Mekke ileride da. Beytül Mukaddes'e o tarafta. Bakyp bolanak diýdi. Kulem ýüzüni öwürip durýar Mekke'den. Yani ýürek islegişi Ki Mekgä men dolansam diýip. Wagt wagtda asmany gözleýän. Kad nara taqalluba wajhika fis-sama. Wagt wagt asman gözleýän. Felenuwalliyannaka qiblatan tarzaha. Ey Muhammed Mustafa biz seni şol gawwarýan gyblaňdan ýanyňa dolajak diýip Hudaý Taala. Onu gybla soňra öwez bolýar şonda. O gapyny baglaýarlar. O gapyny baglap küllen Mekgä garşy malahim dolanýar gybla. O gapyny baglamagyň aňyrsynda Ashab-y Soffe jaýlaşypdyrlar. Ashab-y Soffe diýenler garyp sahabalar. Ýeri ýok, içeri ýok, hiç zat ýok. Hazreti Ebu Hureyre de şoň biri. Hazreti Umaryň ogly da şoň biri. Kän ulakan sahabalar bar. 400 nefere de bar diýe diýe sany. Men bir kitapda 100 diýip okydym. 101-niň de adyny ýazypdyrlar, 400 nefere de bar diýe diýe. Ikindini agşam bolanda Peygamber Aleyhisselam öýüne bir zat gelse ýamaly. Ýokumda zat ýok diýe. Evet ikindi akşam bolanda Nebi Aleyhisselam şu baýlaň arasyny paýlarmyş. Sen ikini akit, sen dördüni akit, sen palany akit. Halyman ulakan sahabaň biri her günde tegsen akitýän ha. Baý bolmaly tegsen akit garyn doýurýan bolmaly. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh bir dessan ma, yani ne kadar aşık çekip Bagady acygdym diýe da, näme etjegimi men ýola çykdym diýe. Magna Sıddyk radıyallahu anh gelýär. Salam aleyküm, aleyküm selam. Indi men bir bahana tapjakşy men öýüne gitsin diýär-de. Onda aýaty Kur'an sorady. Falan aý hakynda näme şey? O da jogap berip barakymyň men haly bilmene go çykyp gitdi diýär. Garyp da aç garyn aç garyn näme etjegimi bilmäni. O haňda Hazreti Omar geldi diýär atam. Mundan da bir zat soradym diýär. Garaşy men halyma düşünsin, men bilýän, bilmän bir zat diýär. Şundan bir zat sorap, näme ýok gideli diýýärmi bir-biriňe? Ýöre gideli, äkidarmy garyp garny aç. Hazreti Omar diýip gürrüň etdi, zat etdi, açyklady, jogap berdi, bu çykyp gitdi diýip. Bu men halyma düşünmedi diýip. O maňa Peygamber Hudaýam geldi diýip. Esselamu ya Resulallah diýdim diýip, Peygamber sen meni gözläp diýip güldi diýip, halyma düşündi diýip. Gel ya Ebu Hureyre diýdi, gel diýdi diýip. Oň geldik diýip, öýe bardyk diýip, öýde näme bar diýipdir. Ondan ya Resulallah falany bir liwan süýt getirdi, hediye diýip getirdi diýipdir da, ýani hediye bolsa Peygamberimiz içýär da, sadaka bolsa iýmeýär. Bilýäňmi? O hem şeýlemi hawa? Onda Pygamber Hudaýam näme diýipdir? Ýa Ebu Hureyre, bar Eshab Sufyan çagyrdy ýa. Içimden diýdim diýe, we şynta gelişmeýär şuň şu wagt. Maňa berse gowajak, özi bir liwan diýär, gulýar. Şu maňa berse da şun diýdim. Eshab Sufyan çagyrdy, kime ýetmeli diýdim diýe. O da ýaňky falança 400 däne her adam bir 100 bolsun şu wagtda he. Oň geldi de bir topar adam oty. Oňa Ebu Zer Hureyre näme diýen? Ine hem men de geldim, maňa içdir diýip aýdar diýipdir diýip. Maňa bulara ber diýip aýdar diýen. Maňa zat ýetmer diýip duran ha. Oňa ýa bu Hureyre ber diýip duran pyýamsyn. Oňa ýekan ýekan aýdy ýan kral Allah'tan emrine içýärler ganýa tökenene, içýä ganýa, içýä ganýa hemmesi çöküpdirler. Ganypdyr töken. Hene ökli ben öküzäýinde dur diýdi. Allah'tan emrine. Oňa Ebu Hureyre gel diýipdir. Hawa näme otur diýdi efendim. Şo suw oturyp içmeli la. Bäden sünnetde bar, dik durup içen ýerde bar Pygamber Aleyhisselamyň. Ýani asıl sünnet näme oturyp içmeli suwy. Dik durup içse şo ilmi taýdan zerer diýýär bilýäňmi? Ömür wagtynda bir dik durup içse günä etmepdir. Höý, ne etýän diýip durmaly ýöne teşwik etmeli, tergip bermeli. Ýa Ebu Hureyre otur diýdi, oturdym diýýär. Iç diýdi diýýär. Ýene içdim diýýär. Gorkýan bolma tökenem galyp. Içdim diýýär. Ýene ýene iç diýdi diýýär. Ýene içdim diýýär. Gorkýar tökenem, tökenem. Goýdum diýýär, nefes çekýär ana. Ýene iç diýdim diýýär, ýene içdim diýýär. Ohm lap aňyrsyna ganypdyr ha. Indi kenara goýdum, men ýene iç diýdim, ýarysyny nja ýok diýdim diýýär. Ohm şondan diýýär, a galanjygyny özi iç diýýär, Nebi Aleyhisselam. Şu jüre bir, ýani sahabalaryň imany näme fark etýär bilýäňmi? Şol sahabalar görüpdirler. Sahabalar Allah'tan mededini, nusretini, feriştelerin gelişini, Peygamberin barmaklarynyň ardyndan suw akşany bilýäňmi? Şu jydaty görüpdirler, gören göz, jör tatar eşden gulaga, olaň iman bilen baş iman deň bolmaýar da. Olaň iman bilen baş iman deň bolmaýar ýani. Hem biziňki gaýyby gaýypdy. Emma olar ne kadar zatlar şo durunda Hudaý gözlerine kök edipdir ýani. Ondan şudan inşallah taala Öňümizde arada aýda bilýän, ýene bir jelese bolar ýa bolmaz indi hepde. Murşid sahip tarapdan çagyrdylar. Indi Murşid sahibi bir seferi bir zady piş gelmedi, geljek hepde galyby Murşid sahibiň öýünde goýmak otursa jelesäni. Şol awal öz ejazasy hem beýle şeyde goýup ýatsa. Şo zady denjiräk ýer, gabadrak ýer, obasy bilýän, barmak gelmek gyrrak bolýar. Ondan maslahat berdik, şeýle baş ýerde oglanlar gabrak gelýär, şeýtan ol şeýda diýip. Ehtimal geljek hepde inşallah niýetim hökümete barmak ki. Murşid sahibi bir başga bername piş gelmese inşallah Murşid sahibiň öýünde goýar. Allah temizlerini kabul etsin. Arada teýýarlyk göreýliň, dua edeýliň. Arada iki gün nabaka dige Şaban aradan külen tätil etmeli la. Şaban arada tutýarlar bada, näçe tutsaň tutubermeli. Nefil, hiç gawzat. Emma arada iki gün maka külen tätil etmeli. Meger bir adamda bar, ýaňky Hemişe Peygamberin öz sünnet boýunça düşenme gün, penşenbe gün tutmak barda, o da hemişe tutup gelip biýär. Onuň üçin ahyr iki günde şoňa düşse, onda tutanyň aýby ýok yani. İnşallah Allah'ın towfik dilemeli, tarawa namaz bar öwde bilýän. O wazyr wuzur okaýarlar bar. Äse olar goşuşmaly, çe elem tereke okudun, çe hatm okudun bilýän. Wazyr wuzur okaýarlar, äse goşuşmaly. Özüň öýde zenan oglan bilen jemaat edamaly inşallah. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.